Haçanda bir döwletiň hökümet başçysyny 16 ýyllaryň dowamyna saýlawlar arkaly çalşyp bolmasa, haçanda döwletiň hökümet başçysyny 15 ýyllap gitar oýnap, rally edip, itleri, atları, gyzyl çaýryň şekilleri we her welaýatda köşkleri gurýan bolsa, haçanda döwlet başçysyny itleriň medallaryny bilen adamlary sylaýan bolsa, onda ol döwletde milli howpsuzlyk gullugy halkyň ruhuny öldürýän terroristler dönýärler. Polis gullugy paraxor zombilere dönýärler. Yallaklar we çepiçiler bolsa öz arkada goşunyny döredýärler-de, ölüp duran halk bolsa bigaratlygyň we gaýratlygyň tapagyny unutup öz ahlak esaslaryny ýitirýärler. Salamu aleykum hormatly vatandaşlar. Siz yine de Türkmen Halkı DBT kanalyna hoş geldiňiz. Şu gün 2022-nji ýylyň 22-nji fevraly hepden fiýşerme güni gelin biz Türkmenistandan gelen habarlar bilen tanışalım. Ine hormatly vatandaşlar, şu gün men habarlar aldım Türkmenistandan. Ötün 2017-nji ýyllaky saýlawlarda bir adam Dalaşar vilayetlarda çıkışlar edip ýören eken. Dalaşar kampaniýasyny geçirip oturan soň, ýani saýlaw kampaniýasyny, soň saýlawlardan ses alyp bilmän Gurbanulyň falsifikasiýasyndan utulup, seçimden sypyp, owda sadaka berýär. Şol adam. Allah can gowrady, halk gowlap sesler berme bolsa meni eýýäm ýygnardylar diýip, Allah gowrapdy diýip bet basyp geçdi, sadaka berdi. Ine şu ýaly 2017-de Gurbanuly Dalaşarlary düredip, ine şu Dalaşarlar hakykatdan ham özüniň Dalaşar bolanyny gorkup, ine şu ýaly sadakalar berdi. 30 ýyldan bäri Türkmenistanda prezidentler saýlanman, prezident wezipetini basyp bir kanun alyp, olaň ölünçe gitmek aladasy ýok. Olar ömürlük gelýärler. Gitmek barada pikir eden oklar. Ine seýdim, Gurbanulyň ogly 2008-den 2011-e çelli 3 ýyl Rossiýada diplomatik okuwyny okudy. 3 ýyl Türkmenistanda gelmedi. Şu ýerde ýaşady. Ondan soň göne Ženewaga gidip ýene 2 ýyllyk bir universitet we institut guturup, şu ýerde 2 ýyl galmaly boldy. 5 ýyl gelmedi. 2013-de gaýtyp geldi. 2013-den 2020 kaç ýyl hataplasam, Serdar Berdimuhammedow 9 ýyl Türkmenistanda boldy. Türkmenistan konstitusiýasy boýunça 15 ýyllap Türkmenistanda bolmasaň sen Dalaşar bolmagyň hakyň ýok. Ine gördüňizmi? Serdar Berdimuhammedow üçin konstitusiýa işlenok. Gurbanuly Berdimuhammedow üçin konstitusiýa işlenok. Olar konstitusiýanyň iň üstünde. Men oňa aýdyp gelýärdim. Konstitusiýanyň iň ýokarky organy, ýokarky ýanky baş tutany Türkmen halkydyr. Bular bolsa Türkmen halkynyň üstüne konstitusiýadan çykyp, ýanky ýuridik meýdançasyna däl bolan bir meýdançada bir kanun halky gysyp, kanunlaryny, konstitusiýalary depeler getýärler. Ine başga bir zat aýtjak bolýan, daşy ýurtlarda, döwletlerde, mysal üçin Amerikada prezidentler saýlawlara oturup öz wezipetinden gidýärler. Olar şu giden soň ofisialny wezipetini täze ýolbaşa tapşyran soň samolýota minýärde uçup gidýärler. Olar hökümetiň gowrugynyň astynda bolýarlar. Gelin biz ünsüren seýredelim, şu 30 ýylda Amerikada näme bolup geçdi, saýlawlar näme bolup geçdi we 30 ýylda Türkmenistan näme geçdi. Seýdim, 91-den 2020 kaç ýyl alyp göreli, şol periody. Ine Amerikada 6 san prezident çalşdy. 30 ýylda. Türkmenistanda 2-si. Häzir 3-nji boljak bolýar. Olam şu burada Niyazow, Gurbanuly, oğul Serdar. Şu burada. Ine birinci George Bush, Herbert Walker Bush starşy 93-nji ýylda gitdi. Wezipetini tapşyrdy. Ondan soň Bill Clinton geldi. 1993-de gelip 2001-de gitdi. Ondan soň George Walker Bush mlaçy geldi. 2001-de gelip 2009-da gitdi. Ondan soň Barack Obama gelip 2009-da gelip 2017-de gitdi. Ondan soň Donald Trump gelip 2017-de gelip 2020-de gitdi. Ondan soň Joseph Biden gelip 2020-den bäri şol durundurdy.
diýmek dürlü partiýaň wekilleri, dürlü adamlar gelip Amerika döwletini östürýärler. Näme Türkmenistanyň beýle bolmagy? Şu soragy kommentariýaňyza ýazyp, şo ýerde öz pikirlerinizi aýtmaňyzy haýyş edýän. Gelin ýene-de mara gelýär. Men başta şul gepleşiň başynda da aýdýardym, mardan, ýani Türkmenistanyň ýerine habarlary seredýär diýip. Ine marda bir magzynyň agyna erkek adamlar üýüşüp, gülleşip prikol tutýarlar. Ine bir soýa beýlikden, ine saýlar bolýar, sen kime ses berjekdi, sen kime ses berjek. İçinde bir akılrak adam değişip şeyle diýer. Bay bu, bize 2007-nji ýylda eýgem sesimizi berdik. Inni mundan sypma ýok. Berdi Muhammedowlaryň dinastiýasyna ses berdi o. Inni bir zat edip özü alyp çykar da bizden inni kömek ýok. Elbetde sert arjana ses berer diýip, ýani soňuna ýa beýleki ýoldaşlaryny seredip, ýani ýigrenç bilen gülkedip, olam ýigrenç bilen gülkedip. Ine şu ýaly mar halky öz ýagdaýyny düşündirýär. Şul buluň degişmesine eýýäm hemme zat düşünükli. Şu wagtda bizim halk derejede hormatlanýan komediýaçy Nurişkanyň aýdyp geçen bir ajaýyp degişmesi ýadyma düşýär. Mar vilayetden bir oturuşda adamlar bir-biriniň ýanyna öwüne ýerleşmiş. Oturuşda bir şeyle diýär. Bizim owada bir halydynlyk oňarýanma? Arda şoň halydynlyk oňartdymdaý. Inanyň, şondan soň öýde güppe oturýar. Şeýle bir sowuk diýär, şeýle bir sowuk diýär. Güppesiz oturup bolanok diýär. Beýlekde oturun, beýlek oturmasa şeýle diýär. Baýo, onuň da näme? Bizim owada bir ýer bar, halydynlyk oňarýançy. Ellerem ýok. Arda şoň öz halydynlygyny oňartdym bolýan. Inni daşaran sowuk, ejem daşardaky tualyada lyjal wagt gelýär diýär. Üçüncüsü hem aýdy, ay onuňyz da näme? Bizim owada bir ýer bar, tillesem ýok bolýan. Bütün owa başlyk bolup ýördi. Ine şu zatlar men ýadyma düşýär. Näçip? Seýa ünsüriň. Türkmenistanyň ýol başçysy psih, kellesiz Türkmenistany iň agyr günne salyp Türkmenistandan psih türme edip, inni psih banynsa geçiren adam inni öz ogluny manýagy getirýär. Inni psih bilen manýa iki bolup bizim döwletimizi dolandyrýar. Manýaga prezident bolýar. Psiham ýa-ni halk giňeşiň ýolbaşçysy bolýar. Inni özüňiz pikir edäň näme bolýar? Bir psih halk giňeşde itlerin medallaryny, atlaryň medallaryny, itlerin köşklerini, atlaryň köşklerini salmaly. Bu wajip mesele. Hemme zatdan diýip otursa, beýleki manýak bolsa, adamyň killerini toglap, şol itlerin köşklerini gurmaly, hemmeňiz pul tölemeli. Her vilayetde 2-3 tane ýani köşkler bolmaly, itlerin, atlaryň. Sizem şoňa barmaly diýse, ine polny durdon bolýar. Biz türmede bolduk. Ondan Gurbanoğlu bizi psik banita döndürdü. Inni biz o zombi kinorodaky ýaly manyak gelip bizi zombi diýär. Biz şu bet başynyň iň 3 tane iň ýigrenç görnüşiniň, ýani görnüşini dağıtıp geçmek bolýar. Hormatly vatandaşlar, men şu zatlary beýan edýäm. Bu akmak, bu psihbanoýlary başgaça düşünip bolan. Türkmenistan nire etýänler. Şu wagtda da hormatly vatandaşlar, käbir adamlar tapylýar, aýsýarda jan gelir, manýak jan gelir, bizim ýurdumuzy gözel edip, ýani östürür, ine beýdir, eýdir diýip öýlerini yalan umyt salýarlar. Ine şul 15 ýyldan bäri saýlawlary görüp, döwlet başçylaryny gitara çalyp aýdymlar aýdyp ýör. Ral çalyp şäherlerde kış ayları çägen temperaturyny ölçäp ýören bir idioty görüp, halk derejede hormatlanýan komediýaçy Nurişka Niretsen aýdyp giden sözleri şuň kunlarda şuňa degişler. Inni meniň we Mary halkynyň pikiri boýunça Gurbanoğlu aýrylsa da Türkmenistanyň bütün geljek ömrüni adamlar Gurbanoğluň üstünden prikol tutup gülüp ýörerler.
Mara velayetin ene dilim olayımının Gurban Olay'ın çıkışlarını seyredip doğru bellep geçişine göre Gurban Olay'ın gepleyen sözlerine iki sözün arasında her wagt diňe hem diýilýän söz ulanylýar. Gurban Oly gurulýanna robot maşinýaly gurulýar. Gurban Oly'ň özü bir düşünýärmi-kä gurulýan zatlaryna diýip menden soraýar. Ol ene dilim olayıma men şeýle jogap beriljek. Hurmatly Mara velayetin ene dilim olayım. Onu bilim düşünüp mani tap bilemez o. Aslı onun hareketlerine düşünýänem ýok. Daşa ýurtda bir psikolog uğruna hünermentli psikolog getirip düşünämesek başgaça düşünüp bolanok. Şoň ýanky ýöne şonu düşünýän bir adamlar barmy diýen Türkmenistanda şol Berdimuhammedowyň ýallakçy goşunlarynyň iň ýokarky derejedäki generaly Gözel Şagulyewany we onun orunmasary Buğurka geýip çykyş edýän aýal Jemal Saparowadan sorasak, şolary daýmasa başga adam bilýänler. Şol ýallaklaryň arasynda ýene bir adam goşuldy. Onun adam ýallakçy goşunyň ýene bir vekili Attaýew Amanýerli. Ýallakçy Selhon institutynyň Sapramat, Daşow institutyna rektor bolup bellenlen bir muallim. Ýene de Daşowdan ýyzyna getirip Türkmen Polit institutyna ýanky Sapramat muallim bolup işleýär. Şol adam agzyna gelen agzdan çykaran sözlerini Berdimuhammed Gurbanowyň öwüp aňyr başyna ýetip bilen o. Şunuň edebiýat sözlük derejesi ýeten o. Ine şuňa ýene de Şagulyýew bilen Jemal Saparow kömek edämese halkdan kömek ýok. Şoň üçin ine şol ýallakçylaryň goşunlary Türkmenistanyny gününden ulalyp barýar. Men siziň ünsüňizi ýürüýte çeken şol zatlara watandaşlar, aramyzda ýallaklar bolsa ýüzüne basyp aýtmaly. Bolmasa bular köpelip barýar. Bular köpelse o zaman bizim içine girmeli bolýar, başga alaç ýok. Şoň üçin hökman bellek geçin bizim Mara halkymyzyň watandaşlary, Mara halkynyň öňe giden adamlary ýaly bellek geçin. Her gepleşiňizde. Men şu gerek öz efirimi gutarmakam bir ýene bir zat bellek geçisim gelýär. Şu efiriň başynda da aýtdym. Ýene bir zat gaýtalatym gelýär. Siziň şu sözleri ünsüňizi çekesim gelýär. Hurmatly watandaşlar. Haçanla bir döwletiň hökümet başlygyny 16 ýyllaryň dowamynda saýlawlar arkaly çalyşyp bolmaýan bolsa, haçanla döwlet hökümetiň başlygyny 15 ýyllap gitara oýnap, rally edip, itleri, atları, gyzyl çaýlan şekilleri we her vilayetde köşkleri gurýan bolsa, onu haçanla döwlet başlygyny itlerin medallaryny adamlara berýän bolsa, onlar şol döwletde milli howpsuzlyk gullugy, halkyň ruhuny öldürýän terroristlere öwürýär. Şol döwletiň polis gullugy bolsa, parahor zombilara dönüp halky talap başlaýar. Yallaklar we çepepçiler bolsa, öz arkada goşunlaryny döredip, ölüp duran halka bolsa bigaratlygyň we gaýratlygyň tapawyny görkezmän şu halky öz ahlak esaslaryny ýitirýär edýär. Hormatly watandaşlar, ýyjanyňyz rahat bolsun. Sag bolun. Inniki duşlara çeldi. Sag bolun.